Gep beýar aşgabat. Mehriban dinleýijiler. Bir häzir sizi Allah Nur Batkyzyň ýetişikli okuwçynyň günnüligi atly powestini dogrulygyna dinlemäge çagyrýar. Seslendiren Oçmurat Orazberdiýew. Inem Nurnavat Ay Mehmet Gyzynyň ýagtyýadygarlygyna hemem meni gowurýan muallymlama, sınıfdaşlanma başlayan. İlki bilen şu günnüligi näme sebäpden ýazanymdan başlaýyn. Bir gün dil edebiýatdan sapak berýän täjribeli muallym erkin temada ýazan düzmämi okutdy. Meni öwüp başlady. Eger harp ýalňyşlaryna göz ýumyp wakany beýan etişiňe seretseňä, saňa tüýs ýazyjy diýäýin melekeni. Şonu näme üçindir meni ýazyjy bolmak höwesi derdi. Ähtimal muallym şol wagt men göňlümi götermek üçin öwrenir. Sebäbi öýe berilen ýumuşy ýerine ýetirip gelmegim onuň üçin garaşylmadyk waka bolupdy. Dogrusy mektebe baran çağa hat ýazmagy öwrenmek, soňrada käýin eşitmezlik, yaramaz baha almazlyk üçin galam tutýan okuwçyň öz başda günnülük göretmek hey ahlasykjak zatmy diýsene. Gör öwüne nämeler etdirmeýä. Günnülük göretmek ansada bolmady. Bolsa da muallymlaryň biriniň plany ýazyjy günnülük göretip meşhur bolupdyr diýen ýadymdady. Esasan meşhur bolupdyr diýen ýeri. Mümkin benim şol ýazyjy ýaly günnülük ýazyp tanymal bolasym gelendir. Siz bir şöhraty ýaşlykdan özüni alyp duraw diýmän. Günnüligi onymuny belli etmegi enlige öwrülenni özüm men bilmän galypdyryn. İlkilikilere diňe täze sözlüm başgaryp bilen ýazyp başlamalydygyny bilýänligimi aýtsam, siz meniň bilim gorumy baha berip bilersiňiz. Soň-soňlar günnüligi ýazan zatlarymy düşünmän, özüm hem ýaman kösenipdim. Her näçe agyr degse-de muallymyň sen ýazan zatlaryň okanymdan bir hepdeläp bir agdalaryň gowurýanna diýen janykmasynyň şol döwürler hakykata has golaýdygyny boýun almaly boldy. Hawa, men orazyň daýysy berde ýalsaýaly. Iň soňky okan kitabym harplykdyr diýip öwnüp bilmesem-de, ýalňyşsyz owuzdan ýazmagy başarmaýanyma çynny. Günnülükdäki ählije zat gyzygyny bilen ýa-da ýatlamalar mesasyna ýazyldy. Elimiň boş wagt kelläme gelen pikirlerim, görün eşiden wakalarymy ýazyşdyryp berdim. Yüregimi günnülüge dökdüm diýsemem boljak. Özüm diňe hakykaty ýazdym. Ýogsa haýsy okuwçy garagollygy diýenligini ýa-da ikilik alýanlygyny öz erkine boýnalar. Artdyryp ýazanlarym delillenmeler bilen suratlandyrmalar bolup biler. Hemçiligim bar bolsa, onuň tejribeseligimi ýönkäp bilersiňiz. Bir park garamadyňyz ýaly günnüligi ýazmagyň aňsap bolmanlygyna maýdaýyn. Bir gün ejem meni tamdyr sowluk getiripmek üçin çagyrypdyr. Şol gözege onu hakykatdan eşitmändirin. Ejem boli meniň eşitmedigimi ananmady. Gaharlanyp öňümdäki onu belli edip oturan günnüligim garba balşyna tas ýanyp duran tamdyryň içine oklapdy. Ýene de öýde oglunyň eline galam almagyna sebäp bolýan ýekilçe depderlik ýadyna düşendirde. Orta ýolly gaýtmyşym edäýdi. Soň bir gezegem diňe ahmal zatlar görýän goňşymyzyň 3 ýaşly oguljagy öýümüze gelip meniň himiçilik idähetimiň gurbany bolan herse bir ýanyna çaşyp batan kitapdyr depderleriň arasyndan günnüligim alyp daşaryp çykýar. Edil şol wagtym howlymyzda özüň 4 aýaklaryň hökümdary saýan enemiň tüýlek melepişigi bir ruhsat howla beren başga bir pişik bilen söwüşe çykýar. Golaň turdan gowakyna seredip eliniň garagoluň eline günnülik bolsa, ikinji günler suwarmak üçin gazylaryny salmaga açyp ýekün bolmak kysmatyndan halas bolýar. Şu zatlary gözüňe tutup, günnüligimi köp kynçylyklary başyndan geçiren eser diýip hasaplasaň adamlar. Ýazýan zadyň gyzyklandyrmak üçin sirli wakalar görüň bermeli. Ýa bolmanla hazine hakyna ýazmaly ýalar. Biziň owamyzda
irden aydan sözün kuşluğa yetirmän, ulu kiçi harp gaýtalap bilýär. Şonu göze ona tutsaňa owamyzda gizliň sırryn boljakdygyny anany we oturmalylar. Hazine barada aýtjak zatlarymy bolýan. Gyzyklandyrmak üçin tapylan hilejik hasaplasaňyz, şu günleri okap başlanyňyzy hasap almasak, eýýän siziň birinji ýalňyşyňyz bolýar. Bizim owamyzda bathyz hazinesi hakyna ýene bir ýyl ýaşasa, itiramyzda ýeketäk 100 ýaşly boljak Mehmet Sardan başlap, goşulujylaryň ýeri ütgäni bilen jemi ütgäni ok diýen keskitleme akyl ýetýän her bir okuwçy bilýär. Maňa aýdyşlaryna görä, men şu ýerde mugallimlerimizin aýdanlaryny gözeňine tutýan, her bir okan täze zatyňdan bir zatlar öwrenip bolýarmyşyn. Şonu gözeňine tutup, menem tede käbir zatlar öwredip biljek ýa-da her bir ýazylan zat okumalym däl eken diýen düşünjäni oýurjak günleriň ünlüki bölümlerinde garaşýan. Bizim owamyz, meniň owam. Başga owalarda da şeýledirler. Bizim owamyzda gün-günne gorda dogup, gün matarda ýaşýar. Ineme ahir zamana gelen wagty gün demir gazykdan dogmaly, gün ortada da ýaşmaly diýär. Häzirki ýaly baýarlaryň aňyrsyndan näle gaýradan halyk mugallimlaryň tamynyň depesinden dogjak günüň nähil görünjekde gyzyklanyrsa da men beýle bolmagyny isläp baramok. Dinimiň aýdyşyna görä ahir zamana gaty erbet zatmyşyn. Owamyzyň günne gorundan guşgy derýa sakyp geçýär. Derýäň gün mataryna bolsa, günne gordan akyp geçýän derýa adat zat hükmünde seredýän owadaşlarym ýaşaýar. Derýäň boşan kurlan hanasyna esasan ýaz faslyna ýagşyň köp ýagýan döwürler fiil gelýär. Fiil geligi owanyň ulusy kiçesi derýa tarap ylgaýar. Inem bolýan meni derýa goýberen okdy. Zat bidad ederdi. Oturuydu, fiil alyp gidäýmesin. Ine min gözüne güý düşüp derýa gitmek kynam bolsa, men onu her ýerde başarýan. Ýa maýdyşym ýaly fiil gelen wagty derýanyň adam setip bolýar. Kimler balyk tutýar, kimler öwrä giden fygyrlaryň ýygyna ýüzüp geçenlerine emgenmän kenara çykmak üçin fiil bilen kep kenara opurup kiçiräjik gözer ýasaýar. Men owadaşlarym öz gowurgan emmäklerini, garamallaryny gowurýarlar. Şoň üçin olar fiil bilen şagy bar işlerini taşlap fygyrlarynyň aladasy bilen bolýarlar. Elbette men ýaly gowurganýandyr, gowurganmaýan emdäň nämedigini düşünmeýänler, ýagny keýpine tomuş etmäge barýanlaram köp. Soňun içinde gerşi bilen şahlary görünýän fygyrlaryň öňünden çykan adamlaryň sesen gubläp duran derýankydan pessel. Esasanam aýallar bir ýerde durup bilmän, elewräp görerdiler. Nazarjan, fygyrlar başlykma ýaly bu ýerinem opurup ber. Bolýar nece? Fygyrlaryň şahyna häzir bol, garnyňy silkäýmesin. Ejeňe sen ýaly ogul dowurup bermäge gelinejekde bolsa da agaňda gaýrat ýokdur. Bolýar nece? Berdi sen näme sömürüp dursun, ýa eliň pil tutanokmy? Bar nazara kömekleş. Fygyrlar läbik suwuň bartly akymyndan keseligine ýüzüp, ýasalan gözlerleri sarap haýdaşýardylar. Ýuwaşlyk bilen kenara çykypam bir silkinýärdiler. Soňam maýam bolýan eýelerini sesinden tanap, öňlerine düşüp gowa tarap gidýärdiler. Ulu gözleriň baş ucundan läbikden ýa agzyny açyp gelýän balyklaryň ışgyna düşen balykçylarym özleri üçin ýetişiksiz günleri. Hanha ýene ikisi ýetip gelýär. Torun häzirle. Kenardakylar aňyrrak plan, suwa dökäýmesin. Artyk beýlik suwuň içine gitme, akyp gidersiň. Tora iýilişer, akçak geri bolmaz, süýş aňyryp. Bu toporlaryň hiçsine goşulman uly tümlüğün üstüne derýa seredip oturan
3-4 adam ağzını Ankara'dan torum daim bolsa yetişbildiğinden bir zatlar görürüm berýärdi. Hawa, toşni, tağan mollan derýadan akyp gelen ýyly şol. Ene seretsem suwun ýüzünde bir gujak gök nar akyp gelýär. Derlew çöpläp aldym. Hawa gök nar. Görsem dilinip şiire salnypdyr. Fiýlelip gaýdan bolmaly. Şiire salnypdyr diýip syňyp goýberer ýaly zatmol. Ol çöpüň hemme zady dermana. Balygam ýatdan çykdy beýlekem. Hiç kim görmän ka çöpläp çykdym. Öýe götüribem mal kepbede serip guratdym. Hileýe de elini degiräýmegin, sıçan derman ýasalýan agydyr diýdim. Ýogsa daşynmak bolmalyp berişimden bir zatlar aňjak boldy. Guradym bolýan girdim bir garasyndan. Peh ojağa gök narlar inşa aýla adyja çaýa dönüp hedil berenlere. Şeýle diýip torum daýym gözüni yumlaýar. Hileýem zol, sen ýanlagyň gülni içýän ýan bolýan. Yanna gatyny beýle ýylgyrtmalyp münkurlyk edýär. He. Şondan märem her gedek suw gelenne ayaklarymyň öýüdi şiýere gylgap diýen ýaly gaýdýar. Kimdir bir daim gepletjek bolup şeýle diýip gepoklady. Duýam, tağanyň suwda akan ýyly diýdiň bolýan. O näme diýdiňa? Daimam ol wakany bir öz bilýän ýaly edip gurrun berýär. Ay oňam öz taryhy barda. O wagtlar tağanyň ýany hol Çemanabatda molla gatnap Arapçany öwrenip sopy bolup gören wagtlardy. Sakkalam moý beripdi. Sakkallyýamda ýadyma düşdi. Ol gün tağana sen sakkal moý berip perişte barna iş bolup görüň ol diýsem, näme üçin beýdiýäň diýe. Diýmän näme diýdim. Ýaşullar sakkalyň aşagyna perişte bolýar diýerlermi? Olam eli bilen sakkalyny sypap goýberdi. Hawa şeýä diýerler. Menem ola bir perişte bolýar. Ine her eýninde de bir perişte bar diýmem, özüň aýdýadyň. Hawamy? Daňar gurlan ok. Ana şeý diýip sen ýeközüň 3 perişte iş bolýanda diýdim bolýar. Sen aglyňa şeytan tüýkürmedik bolsa zat bilmedigim diýip hüngürde berdi. Gülküň arasynda ýanky adam ýene gep goşdy. Ýa bir gepinde tağan molla suwdan akyp gellem diýdiňmi? Hawa garaş aýtjak. Onsoň tağanyň sopy wagtlary şular ýaly agally ýyllaň birini bir aýlap çölle bolýar. Mardaýam owluk gydyn köpelýän wagty. Gelse ine derýa agdy burnu bilen dolup akyp dur. O da bir aý çölle bolan adam. Ýygyna gitjekmidi? Suwam 2-3 gün bolmana koşuşanok. Daňar ýürekli görmeli. Zyňdy özüm derýär. Menim şonda şu ýer dedim. Balyga gelipdim. Geçmediýsem etmekde. Ay bir aýlap çölle bolan adam. Şol wagt oň gözüne Bayram Sultanyň başga zat görünýänem däldi. Häzir duran adamdan howsalasy ýetipdi. Gorkandy da kıyıklıktan başka elinden gelýän zat barmy? Suwa giräýme diýip kıygyryşyp durur. Tolkunlara mol 2-3 öwra ýokarlyňdy. Beýsiliň gün şonda göründirno. Soňam tağan ýok, ýetip gitdi. Taňylaşyp başladyk. O wamy da täze döräp gelýän mollasyny el ýugaýdy diýenli. Way dogonyp garynys çykanam tapyldy. Iki ýana ele urap başladyk. 1 minut geçti, tağan ýok. 10 minut geçti, tağan ýok. Gallyk bir alada. Bir seretse hol ýaly ýerde şeýle diýip torum daýym eli bilen owurdan gelýän ýoluň uğruny görkezdi. Tağan jorabyny sykanmaly otyr. Bize şo diýip tas ýüregimi ýarlypdy. Ol bolsa öz aladasy bilen. Torum daýym mektebe tarap elini uzadýar. Aňyrdanam uly ary kesmäge çykan okuwçylar geläýmezmi? Niýetler fiil görmek bolsa da öňlerine läbi üçündirilen sakkally bir durda. Hay olaň, way derýadan owan akyp gelipdirey diýip ýygyna gaçyşlar dagy gelişleriniň çenem däl. Ýygyna diňe tozany gally diýileni boldy. Soň molumlar aýdýar. Şodur ýeke okuwçym ara kesmede derýa suwurmagy gitjek diýäýse nädersiň diýip. Ay tağan mollada keramatly adamda.
Allah'ın nazarı düşen bolmaly. Seret şeyle fiillen diýip parýalymy diýsene. Ya seneme. Şeyle diýip torum daýym bir hal garşy çykýa. Onunla keramat näme işlesin? Mene soň bir gün tagana seni derýada özüne alasy gelmedi. Agdyna gaçan sirkey hasaplap zyňyp goýberdi diýdim. Diýem sen gepiňi tormadyla. Menem şol saqqally adamdan gaçanlaryň arasyna bardym. Elbetde çağı aklymyzyň ýetişdir-de. Biziň owamyz nere? Şunça ýoly akyp geljek adam nere? Owamyzyň tumus pasyna bir mektebe barýan, birim merkez köçäni hasap etmäninde, maşin geçäýse-de bir sagatlap kirşen asmanyny naslaşyp durýan köçeleri, owamyzyň daşynja hekläp oturan batky belentliklerini Himalaýdan pis hasaplamayan sadece ýöne seni diňe daş keşiňe feredip kimiň ogludygyny aňlap bilýän üşükli adamlar bar. Täze ýylla arşanyň aşagyna sowatlar demir gazyk poliusdan ýürüýte gelip Ayaz babaň goýýanlygyny anlayan kiçik çağalary şol sowatlar getirýän Ayaz baba dälle ine atalar tarapyndan satynalýanlygy bilýän ýeterje okuwçylar bar. Okuwçy diýemde ilki bilen ýadyma düşýän eger gurban gatylaryň ýokarsyna ot basylýan sygyr ýatagyny hasap etmeseň, obamyzda hakykata iki gatly jaý bolan mektebimiz. Şol mektepdeki Newtonlar Galileiň açyşlarynyň dogrulygyny özleri anansalarda men ýaly okuwçylar ikilip goýbamynandyryp bilmeýän muallimlerimiz bar. Bahar paslyny biziň obamyzda tutuş batky boýunça iň owadan gullar açylýar. Şonu obamyz görmäge göz eliň boş bolsa-da tapıp bildiğinçe vaqt gerekti. Sar gulliyecekmi, qızıl gulliyecekmi, edil yerdäki bekiştiň marda. Ol gullen ömrüm köpgünç öz ıssasy bilen haýykdyrýan tomsa dälle, owanyň çekene mallarynyň ynsabyna bagly bolýardy. Olan gözelligi bolan duýgusyndan garny doýurmak howasy has güýçli bolanlygy üçin gullar ýalmap ýudýadylar. Men üçin owamyzyň iň owadan ýeri Qarak çetde yerleşýän jummanyň takyrlygy. Şol takyrlykda tägün ýaşaýan şaýada ogluny gözläp gelen bir daýda hemmämiz gargy gören ferşaýar edip daga diýança hedil edip futbol oýnaýardyk. Kergunem ejem bilen enemden şol takyr meýdanynyň üst başyma ýokuşdurup alyp barýan kirşenim üçin gep baryny eşdýädim. Ýogsa mekdebiň öňüne gömmek otçagadly futbol meýdança samma. Ýöne biz ýaly işden gaçýanlar üçin ol ýeriň gaçyp atylgy mümkinçiligi pesdi. Ýa-ni bir oýuna gyzygyp başlarsyň bolýan, enem ýa-da ejem durandyr. Düş hany öňüme diýip eline de orakdyr. Onsoň ýetir düşen eskerdeýin başyna salyp, hamala dünýäň iň bedbaht adam syýaly keçbelegi çalyp barýansyň. Diňe süýdüniň bolanlygy üçin erbet görmeýän sygyryňa da bay iýgenersiň. Inne iyice otom men boynuma ýşoň. Ene men iýgen işlerim jogapsyz goýmazdy. Ilkim laýymlyk bilen pirli mala sökmek günädir oglum diýip akly berer. Soň halis goýmajagymy bilibem, abrda bir eder. Ulukluğun edýän işiň ýok. Bir gujak ot ýyganyň bilen bir ýeriň omrulýarmya? Ene özüň aýdýaňa çagy oýun oýnap adam bolmaly. Wagtyn adam bolmadan geçen gaýta fandan çykyp barýaňa, hani köp gürlemide ýöre çaltyrak bir gowy tarapy ot ýygmaga kömekleşseň, ýerden gaýmak ýeňde diliň uzyn bolýardy. Futbol oýnap ýa-da eşek çapyşygyny gurnaýas. Öňler owada ulug ýok wagty adamyň esasy ulug eşek bilen diýekeni. Soňkuda bir maşinanyň köpelmegi bilen halis aňyryp deginasyna degäýmese, innike şol eşekleri item sereden okdy. Öz erkine gelişip berler. Bize de gerek şol. Her kim gökçe otlaň arasyna gezip beren eşeklerden gowuny yarany tutýa. Mene iki bolup çapmaly bolsa, hükman oraz bilen artlaşýan. Onsoň pellehana diýilip belinen ýere ala tozulmaly gaýdýasyň. Hah, şu urgatla dip garnyna. Mene ayagym ýetişdiginden garnyna depýän. Oradam sagrysyny çyýyklaýady. Birinji bolup gelenede bir pursatlyk abraýdan başga sow adam ýokdur boly.
Şonda da hiç kim ikinci bolas gelen okdy. Yeňiş üçin jan edilýärdi. Gaňňasız eşegiň üstünde oturmaň aňsat däldigine maýdaýyn. Eşege de eşeklik edýän üçin eşek diýilýär. Tutan eşegiň mesrak ýa-da halis eşek bolsa, gyzdynap maňlaýynda toýnok ýyl möhürläp goýaýmagam ahmal. Onsoň bir aýlap obada eşek tepenadyny maňlaýyndaky toýnok ýyly bilen göterip gezmeli bolýarsyň. Öýe gelseňem enem bilen ejem gyýgyryp başlar. Eşekden başga oýnamaga zat ýokmy saňa? Henidem gözüňi çykarmandyr. Bir ýeriňde uduranmasaň näçe çekdiň ha? Şo wagt edil enemiň öz aýdyşýary. Näetmekden Hudaý saklasyn diýäýäsiň gelerem bolýan. Arman günäli başyňy egen bolup duransyň. Häzir islenlik bir gaýtarlan jogap, gutorup gelýän iýgenji uzaldyp biler. Men ana şondan gorkýadym. Başga iş tapmayan bolsaň göläňe ot ýygmaly ekeniň. Uzaklygyň aşdyr. Iň bolmana sapaklaňy gosaň bolmadymy? Kime çekip beýle boldyň kaň sen? Men şo jagaz mümkinçiligim tutturmajak bolup, yaram saklyk edip başlaýan. Ene, kakama daýyma çeken damaryň uğursun niye? Ejem bolsa eneme bildirmän gözün alar diýär. Ýaz paslynyň ahyrlany sürleri, baglarda kuşlar köpelip oraya. Kuş awlaw köçedäki sergezdan kişiklerim biziňçe iş edinýän näler. Biologiýa mugallimimiň canly hükümdar bolmalysyňyz. Kuşlar orta tebigatyň ýaraşygydyr diýen sözler näle taryh mugallimimiň awawlamak awa bolan süýgi adamynyň ganyna badyr diýip aýdanlary tutaryk edilip ýörüýte kemandyr sapany ornýar. Soňam daşdyr kesek bilen biriniň penjeresi döwlýänçä ýa-da biri eýwe kellämi ýardylar. Kim sapan atýa? Diýip gyýgarýança owanyň içinde 3-nji jahan uruşuny turýardy. Eger yaramaz iş hasaplamasaňyz, tomuzda süýürgün ortanlar ejemizdir kakamyza bildirmän. Guşgy derýasyna suwa düşmägi diýänligimi de maýdyp biljek. Assa düşmegi bilen tasguramaga bolaýlaýan, şoň üçinem okuw kitaplarynda çeşme diýilip atlandyrylan biziň bolsa derýa hasaplaýan ýerimizdäki bölek suw çaýlymlarynyň biz üçin suwa düşülýän ýer kemi ýokdy. Ýa-da ýançaň ýa-da gark bolup gaýdyp giýirmenliýän şan hedil edip görmeli. Derýäň bir çeti ýylgyny tokaý. Beýleki tarapy kirşen atyşykly çägi üýşmekleri bilen jäheklenenni. Ýöne men size kinolarda ýaly suwdan çykyp çägäniň üstünde serilip ýatmagy maslahat beremok. Sebäbi biziň günümiz daşary ýurtlankydan güýçli. Sehel wagtda innamy gyzyl etene döndürýär. Onsoň eňiniňizde köýnüňiz geýip bilmän köwejekläp berersiňiz. Egerde siz biziň owamyza gelseňiz, hökman meni giýdäň. Men size şeýle bir gowy tap berer noli. Nädip gün ýaşanlam duýmarsyňyz. Soň uzak giýje. Men şu nädip şeýle işler etdimkäm, nädip şolar etmäge ýetişdimkäm diýip oýlanmadan ýa ýatypam bilmersiňiz. Meni tapmak beýle bir kynam däl. Owamyň orta arasynda ullukan diýip hawa. Şoň üstüne çykyp hemra diýip uly ýylyňyz bilen gyýgyrjak bolup durmaňda öňüňizden çykan birinji adamdan biziň öýümizde salgalaýyn. Men size garaşýan. Düýün enemden bokurdaw küçüjek çüýşäň içine ullukan hyýaryň nädip salynýanlygyny soradym. Hyýar çüýşä arkaýyn giýiler ýaly suwdäle. Şoň üçinem ol maňa şeýle bir täsirni. Soňsuz sowallarimdan bez bolan enem başdan sowma jogap berdi. Garaşy ber, ulalaňda bilersiň. Şuň oraz hyýar dup burandan onu çüýşäň içine salmalydygyny aýtdy. Soňam çüýşäni ot çöpleň arasynda ýygyşyryp goýmaly. Hyýar ulalandan soň bolsa sapagyndan ýolup alaýmalydy. Şolar ýaly ýöne köý zatlary da aklymyň çatmaýanlygynyň geňdiginem üstüne goşdy. Eýdip beýdip hyýaryň çüýşäni nädip salynýanlygyny bildim. Diýmek indimen ulalym kan. Maňa köp kişi sen bolşun edil çağa ýalyýa.
Dogrusy men kiçik kämem çağa ýaly kenim. Bu biziň mektebimiz. Aslında meniňe multfilmden gowzadyň barlygyny anlanmaýan dogrumyň üýtgenligine mektebe gitmegim sebäp boldy. Meňem okuwçy boldum diýip begenip baran mektebim 2-3 günden soň ýerden ukyňdan alyp galýan, 4 sagatlap oýnap bolmaýan, öýgörlen ýumuşlar ýerine ýetirmesem, ejen qaýkan urmadyk şarpagyny urýan ýere urildi. Soň-soňlarym men düşünmän geçdim. Näme üçin mugallim 4 bilen 4 goşup 9 çykarýan okuwçyny halamaýaka? Kimmeler diňe 5 galsa, onu kim iýip gyparsa-da oturup sagaman hapak gotaryp jan kakylmagyny dilegessin. Başda hatymyň owadan bolmagy sebäpli azyjyk dil urundan gowukawam başladym. Arman dil edebiýaty sapa bilenem uzak oňuşmadym. Aýrgyçlara ýetenmizde mugallim meni hem gowşaklygym sebäpli gow hasapdaýan okuwçylaryň arasyndan aýyrdy. Kitap okumagy görýän kakamyň meniň ýazyjy bolmagymy isleýän umydyny hem alyp beren döwlük kitabynyň sahypasyndan samalyot ýasap uçuran günüm puç etdim. Ine tarih dersini öwren hemme zatdan gowurýan. Hiç zat goşmaly däl, ýazmaly däl, diňe gurulun bermeli. Mugallimyň ünsli dinlemeýän pursadyny taryha özüňçe düzelişýärsen bolýar. Bar bir taryhyň içinden Spartak ýadygarny bal çykyp, bize beýle zatlar etmänlik diýjek gumanlar ýok. Gelli mugallimim taryhyň atasy Gerodotdur diýen bolup, geçmiş taryhyda ata-babaly ediberýärdi. Bir gezekde sentýabrda täze okuw ýylyna baranymyzda sinenama kalendar barada täze zat gurulun berdi. August aýyň 30 güni ekeni. Ýöne Rim şahsy August öz adyda kalan aýyň daýysy Sezaryň adyda kalan iýulunun bir gün kemligi sebäpli sentýabrdan awgusta bir gün geçipdir. Şondan bärim August aýy 31 gün. Bäh şonna bir begenip bir gynandım. Gör ol paşa sebäpli biziň tomuz ruhsatymyz bir gün köpelipdir. Wah aljakmy Allah bir gün näl 10 gün näme bir käýap durmy diýsene. Özüme halamaýanym hasapdy. Mugallimyň matematika ilmleriň şahydyr diýmegine garamazdan hiç şol ilmiň şahy bilen jinim jyňkyrşman geçdi. 6-8 köpelsem ýylyň tersine hukman meniň jogabym 50 çykýar ýa-da 44. Beýlekiler bolsa ýüzü nolu köpeldigem jemi nolu deňlen bolup otyrlar. Meniň gündeligimde de hasapdan iň ýokary baham 4'lük olan käwagt ýitdirýän bagtdy. Sagaman jan kakalyp hasapdan asypdym diýip begenersiň bolýan öňde dowdakyň apsam şeýle gorkunç däldir diýdirýän fiziki otagynyň gapsy awanyp duranlar. Ýene-miň sag aýagym bilen gapydan girsem işiň şowly bolýar diýenini ýatlap ilkilkiler fiziki otagyna sag aýagym bilen girýärdim. 2-3 gezekden soňra sapak bilmeýän okuwça fiziki otagyna emedeklap girse-de şowurlyň ýokdugyny bildim. Jan kakylary bolýan gelerine anna mugallim fiziki algebraň dogonydyr. Bärde de matematika bardyr, hasap bardyr diýip özüm şeýle bir talapkär gaharjan. İçinden geçip gelýän gözlerim bir-iki gece ýatman basyrganyp geçer ýaletjek. Erbet ýerem sapagy bilýänler soramy işiň aňsadyny ýalta tapar diýilýär. Okuwçyň gowşagyny anna mugallim tapardy. Gözleýänem men ýaly maňa degijekden Hudaý saklasyn diýip dile edip oturanlardyr. Bir gezek sapakda öňündäki tejribe stol öz aýdyşýaly elektrik geçirjili zanjyr diýişdirip bir topar zat çykardy. İş edibem dizdi. Menim türlü dümen satylýan bazardaky enjamlar ýaly kenok diýip boýnum süýnülip giňňary otyryn. Öz aýdyşýaly zanjyry düzelişdirip bolan mugallim şeýle diýdi. Kim zanjyrda elektrik togynyň üýtgeýşini görkezjek? Eýde oturan ýerimden
elini galdyrar diýip çaklaýanjalarym men görkezjek mollum bolşup el galdyryp gıygyryp başladylar. Muallim bolen olara barmysyňam diýen okdy. Terrew aňdym. Diýmek bilmeýänlerden sorajak bolýar. Şol pursat gysgaçyk bolsa-da ýaşanjy ömrümde iň uly ýalňyşyma sebäp bolan bir pikir kelläme geldi duraberdi. Menem bilýänden bolup elimi galdyraýynna sapaga jogap bermekden sypaýyndyym. Soňam özüm aşagyra gelip hamana dünýäň bar agramasalaryny ýary galmasy kyn bolan elimi ýuwaşlyk bilen galdyrdym. Bak şo gedek meni Hudaý tutdy diýileni boldy. Öň etmedik tewekküllüň edip näme etjek? Oturda gömülle toğun üýtgüýjüni görkezip senden amper boljakmy diýsene. Şonu anna mugallimim Altif el gallyrýa bolyn ýa gözüme görünýärmika? Gel hani gel Altif ine şeýle diýmesi hamana biri gulagma günnelüňde ýene bir ikilige ýer bardyra diýip pysyrdan ýaly bolup eşdildi. Ýygy parsadan tejribesi toly barýançam 2 gedek derläp 3 gedek sowady müýdýän. Qaytarmış atadan başlap qıssancıma qoyunun piri Musa peygambere seni kömege çağırdım. Tuvaleme Altif gel hani sen mara şu çynyň etsen bilje okuwçy bolyn özüň ýöne ýygyralyk edýäňde ýygyralyk näme işledin niýdene mollum men mekirlik etjek bolum wah näme bileýin şunça okuwçyň içinden saýlap meni görjegmi Altif hani toğun güýjüni nädip üýtgetmelligini görkez wagt tejribe görkezip bilýän bolsam men bu wagta çenni Galilei bolaýmajakmy durun agaç şuwdan ýaly bolup muallim özümden bilip bir zatlar etmejegim aňdy diýen ol şeýle diýdi Altif hani ilki toýgy bir birikdirä men gorka 2 sany film razetga birikdirdim bagtyma minus plus dogry gelipdir ullu hanja çyrajakdym model bolup ýanny berekella hani ende rezestat bilen tok güýjüniň bir pezel rezestat diýeni şudur da Allah jany süýnmek zadyň çykyp duran nurwatçygyny süýşürip goýberdim bara gump bolanny biram gulawmyň diýüne şarp bolanny bilýän pezeltmän gaýta güýçlendiren bolsam näçek okuwa gelip işitmedik kaýyljym bilen mektep taryhyny adam ogluny goýulan näler diýdirýän semel ulluqan ikilik alıp geçtim yerime. İçimdenim yetişbilligimden hüngürdeýän. Yine özümde buna goýamakda. Fizikler eyle, fizikler beýle diýip öwnen bolýarlar. Tehirdaty ýalňyşsan gump boljak bolsa, onunam bir sapak bolarmy? Aslında fizika diýilýän ýyly alym bolsa, alymlar kelletini almagasy dartyş güýjümi nämemi? Şonu açdym diýip öwnüp görmediler. Düşünjeli adam kelläňi almagasy ilki bilen bagyň meýwesini ýetişendigini aňmazmy? Şeýdip menen mektebimizde fizika otagyna lampa ýaran huş ady bilen uludan kiçä belli adam boldum. Faman otla at gadan boldum enkem. Dogrusy bir zady anyk göz getirdim. Hiç haçan bilmeýän zadyny bilýänden bolmaly ekeni. Şol pursat bolsun ýa-da soň bolsun bar-bir ýalanyň aýan bolýanlygyna akyl ýetirmelidigini düşündim. Ilki basjak ýoluňa seretmeli ekeni. Hawwa. Kitaplarımı pıtıradım. Elimin gözevçiliğinin aslında öy işlerimi dümtünüp otuyorum. Gözüm kitapta olsa da bar pikirim elimin yanına mırlap beten bir şeyimizin sapaga tayarlanmak aladızın yokluğu aradaki görebilmezçiliğimin daşına. Enem zorap öğrüp oturşuna kati onun arkasını siypaya. Şeydi ben bir şeyimizde olan bastaşlığımı hasam meçevver ya. Ahirin saklanıp bilmem eneme haber attım. Ene şun ayna mollum kitap okumayan adamның beýleki adamlardan düşünjesi pisdir diýdi. Dogry aýdypdyr da. Ýöne senem kitap okaň owa ene. Enem gözüni alartdy da ýanynda ýatan hasasyny elini ýetirip men sowalyma sessiz jogap berdi.
enemin hatasyny elledigi, ýene bir gezek aglyny açdygyň bäriňden şu barar diýdigidi. Hatany göründen melece atrynyk bilen enemin ýanyndan gaçmak bilen boldy. Sebäbi enem gahar gelen wagty pişigi bilen hataly urlaşýady. Elbetde meni urşy ýaly gaturmazdy. Ýöne melece hatanyň ýerinden gozgalmagynyň kän bir gowluk bolmaýanlygyndan ýeterli habarlydy. Ine pişigen bir rahat boldy. Men molta tersine rahatlandym. Dogruda walla. Mene kitap okumaly olam ýatmalymy? Şuň aýgul üçlük alan üçin ağlady. Bile ikilige de üçlüge de öwrenişim. Men on korkulla oturşyna seredip şeýle netije geldim. İkilikçiler beşlikçilerden mert bolýarlar. Mening dostum Oraz. Tarih muallimimiň agar pursatlar adamlar bir-birige ýakynlaşdyrýar diýip aýdýan sözi. Oraz bilen ilkinji dostlaşan wagtym ýatlanymda bir ýytyar ýadyma düşýär. 4-nji synpda okuýan döwürlerim öňküler ýar ähli sapakdan ýeki mugallimyň okutmaýanlygyny özüm indi başlanyş synpda hedilliň bolmajaklygyny aňladýady. Her bir sapak aýry bir mugallim okudýar. Her mugallimim öz bilenini öwredýär. Kimse sapak bilmedigi kilik goýýar. Kimse bolsa goýan kiligini kim ýeňil hasaplap, "Sen geçenle degem görlemän spansың menden" diýip gulagyň düýüne bäşlige moýýady. Umuman aýdanda öňkü düzgün ýokdy. Men goýanlyk dälligini bilsemem, öňde oturup her geçeniň aýagyna badak salýadym. Tuğdurlyk gidýän okuwçyny görmek, käwat alynýan bäşligiň keýpine barabardy. Ol hereketimen bir gün nowatda hyzak köpünç durýan ýerim bilen otogyň burçyny jeda çekmegime sebäp boldy. Şol günem syn otogymyň burçyny ýeki özümiň eýil etmegimiň soňuna gat goýdy. Sebäbi geçen sapakda daşy çyzyw diýen ýazgyly kitaby paýlan sonu mugallim üýçini etmedikleri bir başdan burça geçirip başlady. Sapagyň başyna aýagyma batak sally diýip ýamanlan jeriniň kömegi bilen burça geçmegim ýerine ýetirmedik üýüşim üçin ikilik almakdan halas etdi. Ana şonda men erbet zat edip gowzada garaşma diýänden ýalňyş ýanlygyna göz ýetirdim. Mewruty bir mahal geçip renkler solan mektep diýwaryna burnumy diýräp durşyma mugallimyň käýnişlerini synpda şu wagtdyň maňa değişdi dälligi. Sebäbi meni ýam ilkinji minutlarda ýeterlik käýinjem jezada alypdym. Jerine bolsa kinämiň minnetdarlygy öwrülmegine getirdi. Öýe berilen ýumşy etmänligi üçin burça geçip ugran synpdaşlarym görüp men üstümden gülenleriň laýyk haklaşygy diýip düşündim. Bäh, birinji sagatdan şowsuz gün bollo diýip gaçan keýpim edil 6-dan soň ýokary galýan sagat diller ýaly öz-özünden göterilip gitdi. Biziň sınıf otoglarymyzda bary ýok 4 burçyň bardygy üçin mugallimyň aladasy bilen meniň ýanymda biriniň gelmesi uzaga çekip durmady. Şol gün üýüşini ýerine ýetirmedik 4-den kän eken. Olara aýdanym saňa da degişli. Ýene bir gezek üýüşini işlemän geläýsen, menden beýle ýeňil sypmarsyň diýen mugallimyň käýinjiniň ýany okuwçylyň başyna beýle ki basyn pyndan bir okuwçynyň artykdygy üçin synpymyza geçirilen Oraz ýanyma geldi. Elinde de kitaby. Ýeňil jezada ikilik bilen burçda durmak bolsa, agyr dagyna hilke. Ol elinde kitabynyň sahaplaryny agdaryp durşyny hüngürdedi. Men jeza çekmek boýunça epesli tejribe toplanlygym üçin oňa göwnlük bermäge çyraşdym. Ýuwaşça pysyrdadım. Burçda durmak beýle bir kynam däle. Gowy ýere sapa okumakdan sypýan. Dik durup ýa-da sana molluma feredip pahyr syraýan, mollum bolsa ökünýän diýdi. Onu soň ne fagaryp inni gaýtalama diýip ýerine geçirýär. Oraz aşaklyk bilen ýüzüme feretdi de
Mikrlik bilen ýalgardy. Ay menem borçda köp durdum lay. Oradan gamış ýal intejikden uzun gowlusyna ilki bilen gözüňe iýleýän zat kellesiniň dörtden bir bölegini tutup duran gulaklardy. Kitapda ýa-da multfilmde görünýän Çeburashka diýen janlarmy ýatladyp durdy. Gulaklaryny gizlemek üçin ol elmidama saçyny gulaklarynyň üstüne düşürip gelýär. Gahar gelen wagtynda sizi sagaman tawşyrsam bir hepdelep begenjime uklamasam gerek diýen öňkü sınıf ýolbaşymyz Nawat mugallimyň terfine täze verilen sınıf ýolbaşymyz Maral mugallimyň barjany okuwçylaryň saçlaryny ol orada da vem haybatyna atýady. Ertiýiň özüne saçyny deňledip gelmeseň özüm geçigirkýän gyrkalygym bilen daşma geçerin. Oradan her gedek saçyny aldyrman gelmek bolsa, şol gaýçynyň mektebe bermek ihtimallygyny barha ýokarlandyrýardy. Şol wagtym onuň saçlary ösgünni, depesinden sere daýmeseň barlygy da bildirmeýän tahyýatyny düzedip, aşaklyk bilen maňa sakky uzatdy. Al çeýneseň, özüm gawunny şeýle diýmem taryhyny ýetirdi. Birden muallim göräýsenämi? Men şeýle diýip ätiýaşlygymyň bardygyny bildirip, kimdir birine jan edip bir zatlar düşünýän muallimy ümledim. Oraz gözüni öldürdi. Ýanymyza gelse ýudup goýbereriz. Ine şeýdi bilkinji dertdeşligimizden soňam biziň dostlugymyz başlady. Inlik sapaly ýüremizde Orazyň ýanyna geçdim. Ulusyn pegeçbegiň bir gowy tarapam bardy. Olam her kim isleýän ýerine halan kişisi bilen oturup bilýänligi. Eger sınıfymyzda ýolbaşy belilen okuwçy Oraz bilen hemra bile oturan okdular diýip bizden taýak iýmek ihtimallygyny unutup mugallimlere ýamanlamasa ýa-da sınıf ýolbaşymyz kätebir her kim ýerine otursun diýäýmese kim iş Oraz bilen oturýardym. Öňkü partadaşym Aýgule onu taşlap gaýdanym üçin menden göwüne dibem durmady. Gaýta şonuň iki meseledir diktant ýazmadan diýindim diýip begenýän bolmagy ahmal. Ýanyna gorsanyp bir ýerde oturup bilmeýänligim üçin menden ýadar çabalandyr. Kä eline galtaşyp deplerini çyzdyrardym. Käte galamyny bukup goýardym. Aýagyny basmak, taşyny çekmek bolsa bälki jazaplardy. Şol sebäpden gowy ýollaşymdan aýra düşdüm diýmäge onda esasam ýokdy. Hawa şeýle ine Oraz bolsa mağura ilhadrakdy. Özü islese ikimiziň müdamalyk ýaranymyz bolan ýaltalyga gol bermese, işlenlik sapakdanam gowy ýetişýärdi. Esasanam taryha jan koýardy. Taryha degişli kino bolsa da hizil ederdi. Uzaklygyň telewizionyň başyndan aýrylmazdy. Ertesi güni mektebe barýan çaň täbesede ýowunny diýen çaň samyrdar barar. Rim bir günne gurulmady, Mr. Feather. Ol Mr. Feather diýip bilgeçleýin aýdýady. Sen Mr.'ňa heňe gelmeýä diýäýdiň. Feather'ın adyny diň hukuklugyny esasy mesele çykaranlyk üçin tagta geçen gününden başlap 25 ýerinden pyçaklanyny sen aýdýady. Dogrusy meni onanyp duramokdym. Taryh bir rezin ýaly çeken ýerine süýnüp barýar. Onu öz misalymda da aýdyp biljek. Ana şonuň üçin men taryh anamdar zat hasaplamakdym. Şeýdip senen amadyr günnüligimiziň sahypalaryna garylyp bir-birden geçip barýan günleriň ýüzüne düşüp barşymyza ikimiziň elmidama biletir keşýänligimiz gözüne tutup sınıfymyzyň iň ökde okuwçysy Nur Sahat bir gün bizi Don Quixote bilen Sancho Panza meňzetdi. Elbetde biz Don Quixote'yň kimdigini bilen zokdyk. Bir sebäp bilen özümize ýatladylan duýduruşdan soň has owadan lakam saýlamagyň uğruna bolýan çykmaly boldyk. Tebe wagtynda pula kamly bolmasaň adamlaryň asaňa pula kamdakçakdygyny ananyp oturmak gerek däl. O wagtymda çary güjük ýa-da nazar şüýşeýär adamlaryň lakamlaryny öýlerini hüwüs bilen saýlamadygyna şüphelenip duramak. Ilki bilen hepde 3 gözek gaýtalanyp görkezilýän 3 müşketyor kinosundan täsirlenip 3 müşketyor bolmak ýüregimizde duýduk. Ýöne bize goşulyp baty getirjek 3-nji müşketyor kim bolmaly diýen sowal öňümizde keserip durdy. Onam daş ýerden gözlemeli dälle öz sınıfymyzdan tapmalyk. Dost diýeniň golaýynda bolsa gowy ahyrin.
ilki bilen mergenine saklandy. Arman garayagdan uzun moýly mergenin çygydan surat çekmekden ökdeligi onu bize goşulmak bagtyndan mahrum etdi. Bize goşuljak himiýeden sapak berýän halyk mugallymyň aýdyşýaly halkara baha alýan ýagny üçlükçi bolmak zerurdy. Orada ökde hoşuny dost tutulmak ýagdaýyny it bilen pişigin gatnaşygy bilen düşünürdi. Biziň ýerimizde oturýan gaýgysyzam owanyň aňy üçin ýaşaýan üçin müşkityor bolmak bagtyndan beýnesip boldy. Onu soň toýly, ataş, kerwen hemmesine hem talaba laýyk gelmeýän bir kemçilik tapyldydy. Görüp otursak asyl sınıf boýunça kemçiliksiz okuwçy müşkityor bolup biljetdiň orada kimide ekenik. Sınıfymyzyň iň görelli okuwçysy Nur Sakadyň üstünden gülüp geçdik. Ökdelige werin onuň hakatan mugallymdy. Orada bir yerlerden eşeden nakylyny salam getirdi. Mugallimyň çağalary bilen iş salşaňda firsat bolmak gerek. Gurt çağasy ekdi bolmaz. Efendim müşkityor etmek barada bolsa, orada hiç sada edip bilmedim. Näme üçindir orada onu halan okdy. Özüniň aýdyşjaha onuň bilen jyny qyrşan okmuş. Men bolmasa toporumda gyýdalaýaly diýip häsiýeti edil oglun ýaly diýilýän jereni görkezdim. Orada örwekden geldi. Ýok how, bize janna dark gerek gel, bize müşkityor gerek. Gepin keltesi müşkityorluk toporumdan toporun arkasyny aljak adymy da mugurna bolmady. Eger şol wagt kimdir biri bize islegine görä özüňi ikinji ady almakdyň paçalara başar diýär diýen bolsady, ahmal üçünji müşkityor gözlemek gereken bolmazdy. Bar bir lakam tapylmak howesy bizden aýrylyp gitmedi. Täze lakam tapýan çak Don Kihot ýaly bolgusyz lakam ýene bir gezek bize ýanaşdyraýsa, bir aýlap dünýä göwürün göz bilen bakmaly boljakdygyny Nur Sakady duýdurup goýdy. Şu beşlikçi okuwçylaryň dili siňilli ýaly bolýar. Bir zat aýtdyklar, derrew ýygyny alyp göterjekler tapylýar. Özümize münasip at gözläp ýören wagtlarymyzdy. Oradaryň ammarlaryna Qışı üçin famany gömlüp goýulan almalardan karnymyz göjäp otyrdyk. Orada hamala täze şeden ýaly dawara bilen özüniň gelin netijeden habar berdi. Hemra, ovara neme? Don Kihot diýen bir kitap bar ekene. Özüm dünýäde iň gowy kitapmyşyn. Onuň Sebastianmy orada şeýle diýip kellesini gaşap, awtaryň adyny ýatlamak üçin ýadyna ahram saldy. Barabir ýady onu ýumsak galetdi. Ýa serge zanmay, öze bir ýazan eken. Men hini suw süýjemedi qışalmasynyň turşusyna ýüzümi kurşördi oturşyma. Bolmanam kitap boldy bir ýazmaly bolarda diýdim-de oňa sowal berdim. Sen nireden bilýän ony? Aýdyn multiwi garaşyp otyrkam telewizorda dinledim. Şonda bir adam atynyň şowly ädimleriniň astyna Don Kihot ýygyny eşekli Nemani, Sancho Pandan türkap, şuhratly taryhy bilen dünýä edebiýatynyň altyn frontyna girip gitdi, diýip edil täjrübeli mollum ýaly şeýle bir owadanlap öwdi. Onsoň mene bir hili müşkityor bolanymdan Don Kihot bolanym gowurdum. Men elimdäki ýarfy ýylyň almany bir gyra oklap, derhal garşy çykdym. Ha, sene enni atly Don Kihot bolmaly, menim eşekli Sanya Panda bolmalymy? Orada men mererli däldi. Ay Don Kihot'un boyu uzun bolupmuş. Ine meňem boyum uzun. Onuň dostunyň boyum edil seňkiýal kiçi bolupdyr. Beýle maglumatlar eşidenim bilen alalaşagan menmi? Tuttum dawany. Kimiň at barka eşek mene söýelýär. Emma oradam eýýäm ata öwrenşen eken. Işe söýlen wagty. Diňe men Don Kihot boljak diýip durdy. Meňem eşeğe münezimiň gelmeýäni gaççynny. Atmen ki Don Kihot men bolaryn. Ýok, men Don Kihot, sen boyun kiçi. A sen bolsaň gamyş ýaly inçe. Özüm bu hargulaklaryňa şemal düşüp, atyň üstünde barabir uzak oturup bilmersiň. Sen bolsa bu boyun bilen ata minip bilmersiň. Arman taryhy eşekli atly ýermek üçin turdan dawamyda biziň gyş ambaryna ýerenimiz aňan oradyň ejesine hot goýdy.
Edil hemme ejeler ýaly kışa niýetlenen zadyň kışta iýmeli diýen pikirde bolanmaýsa gelnejemin eline düşmezdi üçin derrew gaçmak bilen bolluk. Algamaly bolsa duran ýerim durup bolýan, ýöne häzir urazdan galaýsam nädersiň? Aýda çekilmeler adamlar ýakynlaşdyrýar. Uraz algap barşyna her ködüren sowuklugy ýumşatmak üçin gepatdy. Hemra gel şu lakam gözlüme goýup bolsun edelle. Bir derek dawa goýuk gerek dällay. Men ýylgardym. Ine bu pikirin bolýan ajaýyp. Haflap barşymy urada elim uzatdym. Olam goňjaňlyk bilen elimi gysdy. Ýaraşdyk. İki adamyň pikiriniň deňgelmesini esasynda da dostluk döreýär, berkeýär. Şu sözleri bir ýerde eşiden bolmagma mahmal. Astronomiýadan sapak berýän Bilbil muallima şeýle diýip sowal berdim. Başga planetede ýaşaýyş barmyka? Şonu muallim närazy boldy. Altif, senem oturup bir zatlar tapaýanda. Elbetde bar. Astronomlar ýaşaýyşyň alamaty bar bolan ýüzlerçe planetler hasabalylar. Ähli muallimlerden ýuwaşlygy, şonuň üçin özüň gyzyklandyrýan isläm sowalyny berip bolýan üçin okuwçylar tapaga degişli bolmasa da Bilbil muallima ýerli ýerden sowal berip başladylar. Muallim, onsoňul adamdan daş keşfi nähilike? Daş keşfi barada anyk maglumat ýok bolaýmasa, şolaň hirsiniň öz atlary barmyka? Men näbileýin? Biziň planetamyza hem gelerlermike? Gelmekler ahmal. Muallim, şolar sizden bir okuwçyňyz ber diýip sorasa kimi bererdiňiz? Turan goýgy kellesinde tuwa turan muallim uradyň bu içi küçükli sowalyna jogapsy goýmady. Ýanynda altif berip goýberdim. Hemmeler berdiler pakyrdyny. Men örwekden geldim. Näme üçin meni muallim? Başga planetalar diýip okuwçylaryň peltesine ot degerenim içi ýanyp duran muallimiň jogabyna boldy. Bir samsagyň azalmagyny pym üçin uly ýetki bolasy ýoklar. Men eşidilmez edip hüngürdeýän. Ýöne olar samsagy berip goýberjekden has akylly bolaýmasa. Näme diýdiň? Şuň plan muallim ýok, gaýdy beriň diýen habardan gowtäler barmyka? Akşam toğumuz kesilli bolýan, kedil etdim. Öz ýanymdan ertir muallimlara akşam çıra sönli, şoň üçin öý işimi işläp bilmedim diýerini degendim. Soňam biziň açıramyz sönmedi. Bahana etme, diýmediler ýaly. Muallimlaryň toğ kesilen bolabersin diýip dilek etdim. Esen maňlaýyňy ýüz gözektirnasaň hindi bolýan diýdi. Ýöne hindi bolan o kenin, samsyk bolýan kenin. Maral muallim şuň esen urady çüýmede şey diýip goýardy.